Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Ýigrim üçülenji ady El-Hafiz Jelle Jelaluh. Ýigrim dördülenji atda Er-Rafi' Jelle Jelaluh. El-Hafyz diýdi, Hudaý Tagala peseltýär. Kafyrlary betbagt edip etek sokýar. Imanly adamlarda hoşbagt edip derejelerini galdyrýar Er-Rafi'. Derejeler etek edip derejeler galdyrýan diýdik. El-Hafyz etek etýär, El-Rafi' galdyrýar. Dostlaryny özüne ýakyn edip derejelerini galdyrýar, duşmenlerini özünden daş edip-de derejelerini etek etýär musulman doganlar. Bu atlaryň Mesdagy, tejellisi, musulman doganlar bişter kyýamatyň gürrüňinde gelýär. Hemmämiz bilýäs dünýä fany. Dünýäň bir başy ba, şonýalak bir soňy-da ba. Fany, ýagny tökenmeli dünýä. Dünýädäki megamu derejeler-de padeşa bolsaň-da, ýa her bir megamda bol, tökenmeli. Öldüň, padeşa, geda ikisi-de bir musulman doganlar. Ikisi-de şol çukura, şol gabra girmeli. Bu tadäki megamlar, derejeler sen öldüň tamam bolýar. Emme kyýamat hemişegi. Kyýamatda Hudaý Tagala saňa bir magamy, dereje iberse, ol hemişegi, ony senden alynmaýar, seni ondan çykarylmaýar. Peseltse-de işi kyn bolýar, musulman dogan. Indi hafyz peseltýän Hudaý. Ol Hudaý eke, haýsy adam şeriat ýolundan çykypda, tenha gözüniň öňüne alýan zady maddyýat, şu görülýän zatlar bolsa, dünýä hemme zatmykä diýse, Hedefi, heýwanlaň hedefi bilen, ýagny iýme-içme, bir bolsa, Hudaý Tagala heýwandan-da beter pes etýär ony. El-Hafiz, pes etýär oň derejesini. Emme, iman bilen, emeli salyh bilen, dünýäni ahyrete bir wesile bilýär, bir pellekan bilýär, bir nerdeban bilýär Hudaýa çykmana, Hudaý Tagala Er-Rafi, oň derejesini galdyrýar. Her bir adama öz eden işine görä dereje berýär diýýär Metni Kuranda. Mu'min adam näjre Hudaý Tagalaň Hafizur Rafi diýen adyny zindigisine getirmeli. Hakykatlary, magnawiýatlary, ýagşy zatlary galdyrmaly. Emme batyl zatlary, haram zatlary, günäleri etek gaçyrmaly. Hemişe pikirde bolmaly. Kyýamatda meň derejämi galdyrjak näme zat bake? Kyýamatda bir wagt peseltýän, derejämi aşak gaçyrýan zady edamaýyn pikirinde bolmaly. Näme zat derejäňi galdyrýa? Iman. Iman seň derejäňi ýokarda etýä. Näme zat derejäňi galdyrýa? Ylym seň derejäňi ýokarlarda etýä. Alem adam bilen gaýry alem adam, amy adamyň fargy, aýyň on dördi, on dördünde aý nagadar tes-tegelek tekmil bolýa, şo bilen ýyldyzla ýalyk diýipdir Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Näme zat derejäňi galdyrýar? Kurany ýat tutmak. Kyýamet güni bolanda, behişde girenlerinde sen okyda, her aýaň bilen bir dereje depä çyk diýipde, bir adam Kurany kamil ýat bilýän bolsa, hemme kişiden derejesi ýokarda boljakda. Näme zat derejäňi galdyrýar? Musybatlara, kynçylyklara sabyr etmek musulman doganlar. Sabyr eden adamlar, bärki adamla, eýni şu mahal ýyldyz näjere gözleýäs? Ýyldyzy gözläp duran ýalyk ýokarda görjek diýip aýtýar. Emme näme zat etek etýär? Nefak, kufr, haram işle seni peseltýär, etek etýär musulman doganlar. Şuňa habardar bolmaly. Zendigiňde şu zatlara habardar bolmaly. Hawasyndan-da haýsy adam Hafyz diýen adyny 500 gezek okysa, Hudaý Taala näme islegleri bolsa ony bitirer, muşkilatlaryny hal eder. Haýsy adamda üç gün araza tutup, dördülenji gün bir halwet ýerde Ýa Hafyz, ýa Hafyz, Şeý diýip-de Hudaý Tagalaň Hafyz diýen adyny 70 gezek okysa Hudaý Tagala duşmenlerine ol adamy üstem eder diýip aýtypdyr öwlüýalar. Er-Rafy diýen adynyň-da hasyýetyndan aýyň on dördi gijesi, aý tes-tegelek bolanda ýüz gezek Ýa Rafy, Ýa Rafy diýse, Hudaý Tagala ony öz mahlugyndan binyýaz eder diýip aýtypdyrlar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. Baraý muşahide wideohay bişter be kanal youtube suhanranihay ulamai turkman sar bizenid muştarak bişid u munteşir kunid ajr biberid.